Lewat vilayetinin merkezi Türkmenabad şäherinde 4-nji maýda bu tebitdäki ýüze çykan weýrançylykly harasatdan bir hepde soň ýene-de güýçli ýagşylar ýagyp başlady. Elektrik togy kesildi. Apreliň soňky günlerindäki harasatyň netijesinde tebitin köp jaýlarynyň uçaklarynyň gopandygy, türkmen häkimetleriniň hem häzirki güne çelini weýrançylyklaryň öňüni almak boýunça çäre görmändige sebäpli ýagşyň suwy ýaşaýy jaýlarynyň içine girip başlady. Bu soňky ýagynyň netijeleri barada häzirlikçe maglumat ýok. Türkmenistanyň Lewat we Mary vilayetlerine gelen güýçli apy tupandan bäri bir hepde wagt geçdi. Türkmen häkimetleri azyndan 30 töwerge adamyň ölmegine getiren bu weýrançylykly harasat barada dymmagyny dowam etdirýärler. Munyň bilen bir hatarda ejir çeken ilata hemaýet hem edilmeýär. 27 aprelde akşam ary ýüze çykan tebii harasatyň has köp ziýan ýetirendigi aýdylan Lewat vilayetinde sol tanda merkezi Türkmenabad şäherinde hem häzirki güne çelini elektrik, suw, gaz üçünçüligi dolulugyna ýola goýulmady. Adam pidaly apy tupanyň netijesinde regionda ençeme aýlap dowam edip gelen azy krizisi, maliýe ýetmezçiligi has hem güýçlendi. Türkmenabadyň hususy dükanlarynda bir çöregiň bahasy 8 manada, 5 litrlik ýagyň bahasy 60 manada, 1 kilogram kartoşkanyň bahasy hem 15 manada çykdy. Sebitdäki habarçymyz harasatdan soň şäheriň döwlet dükanlarynda adam başyna 5 kilogramdan unyň satylandygyny, emma munyň diňe bir gezeklik çäre bolup, unyň häzir hiç ýerde tapdyrmaýandygyny hem bellädi. Türkmenabadda togyň dolulugyna ýola goýulmandygy sebäpli dükanlardaky terminallar işlänok, bankomatlardan pullary naklaşdyryp bolanok. Adamlar pasportlaryny girewine goýup dükanlardan garzyna azyk önümlerini aljak bolýarlar diýip ýerli habarçymyz 3-nji maýda gurrun berdi. Bir alyjy dükan sewdegärini çağlarynyň aç oturandygyny, öýlerinde ýere zadyň ýokdugyny aýdyp garzyna azyk aljak bolup ýalbarýardy. Ol bankomatlar işläp başlandan soňra garz alan pulunyň üstüne 20% goşup gaýtaryp berjekdigini aýtsa-da, dükan eýesi özleriniň hem ýagdaýynyň agyrdygyny, aýlyk 4000 manatlyk dükan kireyini hem tölemäge mezbur edýändiklerini aýdyp muňa razy bolmady diýip Alatlyň habarçysy 3-nji maýda Türkmenabadda saýat bolan wakasyny suratlandyrdy. Azyk we mal ýetmezçiliginiň arasynda ýerli häkimetler ilatyň weýran bolan uçaklary gopan jaýlaryny hem awatlamakda döwlet tarapyndan hemaýetiň bolmajakdygyny duýdurýarlar. Resmiler guruluş teristleriniň getiriljekdigini, emma olary ýaşaýjylaryň özleriniň satyn almaly boljakdygyny aýdýarlar. Adamlar uçaklary gopan jaýlarynyň üstüne ýaparýaly sifer satyn almak üçin gapsyndaky mallary satyp çykaryp başladylar. Mardan ýük ulagynda sifer getirilip, onuň bir listiniň bahasy 58 manatdan satylýar. Emma hili gowy däl. Bir çuy ursoň eýem döwülýär. 6 metrlik demir siferiň bahasy 400 manat. Häzirki serterde onu almaga hiç kimin gurby çatmaýar diýip habarçymyz gurrun berdi. Ýere gelende bellesek prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow Senagat we guruluş önümçiligi ministriniň kürsüsine eýelip otyr. Onun garamagyndaky ministerliň tebii harasatyň netijesinde jaýlaryna zeperiýetin ilaty nähildir bir hemaýet edýändigi barada resmi derejede maglumat ýok. Azatlygy ministerliň özünden hem kommentariýa almak başartmady. Şol bir wagtda Lewat vilayetiniň däne galkynyş taýat takir etraplarynda howpsuzlyk gullukları ýaşaýjylary tebii harasatyň netijesinde dören weýrançylyklary bilen bagly hamany häkimetlere arz şikaýetleriniň ýokdugy barada dilhat ýazdyrýarlar. Şeýle-de internetde weýrançylykly jaýlaryň videolary ýa suratlary ýerleşdirilse, onda olaryň jogapkärçiligi çekiljektigi bilen hem haýwadatylýar. Sebitden düşürilip sosial ulgamlara tyzyp çykan videolarda we suratlarda tupanyň güýjüne hatardan çykan ýollary, kökü bilen goparylan äpet agaçlary, tandan çykan elektrik diňlerini, ýere gaçan uçaklary görmek we käbir videolarda alňasaýan adamlaryň aljyraňy seslerini esitmek bolýar. Bu ağırlıkta Azatlyň we beýleki garaşsyz neşirleriň habarçylary ilatda häkimetleriň olary tebii hadisanyň netijeleri bilen yüz edip ýeke goýandyklary, bu adam pidaly harasat barada umuman maglumat bermeýändikleri üçin nägilelikli garaşlaryň eşidilýändigini aýdarlar.